Gülbatar köpetağını eko ulgamlaryny köp taraplyny öwrenmek, gorap saklamak maksady bilen düredilen Sünt Hasardagy döwlet tebi gorakanasynyň esasy wezipesi bu ýerdäki ösümlikleri haýwanat dünýäsine degişli dag teketiniň, dag goşunyň, jereniň, gulanyň, turajyň we beýleki haýwanlaryň görnüşlerini sany dikeltmek, goralyş usullaryny we biologiýasyny öwrenmek bolup durýar. Ahal ulaýatynyň Beherden Balykyn ulaýatynyň Gyzylarbat hemde Mawtumly etraplaryň şäherlerine ýerleşýän Sünt Hasardagy döwlet tebi gorakanasynyň umumy meýdany 30 000 hektardan geçýär. Ol merkezi, aýdary we çenleri bölümlerinden ibarat bolup, ol bölümleri biri-birlerinden 50 kilometr töweregi daşlykda ýerleşýärler. Sünt we Hasar daglaryny Köse dagynyň bir bölümini ölçünýän merkezi bölümüň iň belend ýeri deňiz derejesinden 1638 metre ýetýär. Ol Hasar dagydyr. Gorakhanada dördülen günden beri tebigaty goramak, öwrenmek, ösümlik we haýwanat dünýäsi baradaky bilimleri ýaratmak boýunça uly işler alınıp barlýar. Bu ýerdäki ösümlikleriň 1200-den gowrak görnüşlerinden 255-si enli hektar. Gorakhanada gyzyl kitaba giren armut, üzüm, injir, badam, pisse, adaty hof hemde nar ýaly ýabany meýweleň baý genofondy bar. Tutuş dünýäde başga ýerde gabat gelmeýän türkmeni selimligi bolsa, gorakhanyň buýsanjydyr. Ýergelen aýsy gahrman akademiyada Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri aty ensiklopediýa kitaplaryna görkezelen melhemlik ösümliklerden 688 Balykyn welaýatyna ösýär. Hemde olaň 420-den goragy gönnün güni Sünt Hasardagy döwlet tebi gorakhanasyna duş gelýär. Gorakhanada duş gelýän öňürgosy jandarlaryň sany 2400-e barabardyr. Şeýlekeme bu ýerde suwda ýaşaýanlaryň 2 görnüşine, süýrenjilerin 37 görnüşine duş gelmek bolýar. Olardan Göklors Türkmenistanyň Gyzyl kitabyna girdilenler. Gorakhanada gabat gelýän guşlaryň 160 görnüşinden, süýdemdirjilerin 52 görnüşinden 15-si ýyrtyjy haýwanlardan dag pişigi, goňraý, gunnuz, itaý, toýnaklardan aýryk, umgo, jeren, Ulan Türkmenistanyň Gyzyl kitabyna girdilenler. Tebigaty goramaň halkara birleşiginiň sanyna girdilen ala jogaplanam gorakhanyň goňjydyr. Ýurdumyň owy hojuluk toplumy tarapyndan gorakhanada hemde oňa galtaşýan sebäpde tebigat toplumlary öwrenmek, dikeltmek hemde gorap saklamak boýunça möhüm şäherleri ýygydarly geçirilýär. Aslında bu täsin gorakhany ýurdumyň Günbatar sebätiniň tebigatyny öwrenmek boýunça uly merkezi bolup durýar. Almy bölümde howany, suwlary, topragy, ösümlik we haýwanat dünýäsini öwrenmek boýunça geçirilýän işler bir pursadam ünsün düşürilmeýär. Geçirilýän almy işlerin netijesinde ýürüte tebigat ýyly ýazasy taýýarlanýar. Şoň netijesinde taýýarlanan Günbatar köpetağyň tebigaty we Günbatar köpetağyň ösümlik we haýwanat dünýäsi adly 2 sany kitapda 1666 sany ösümlik hasaba alınanlar. Gorakhanada seyrek duş gelýän haýwanlary emeli usuly köpeldip, tokoýlary goýbermek işine de aýratyn üns berilýär.